Türkmenistanyň prezidentiniň uzak wagtlap jemgyýetde görünmezligi we munyň bilen bagly dören soraglar saklanyp galýar. Döwlet telewizionyasy prezidentiň den jalşa çykanlygyny habar berip, ony 15-nji ýylda görkezmeginden soň Gurbanguly Berdimuhammedowy ýene diňe bir gezek, ýagny 14-nji ýylda görkezdi. Bu Türkmenistanyň prezidentiniň aradan çykanlygy baradaky tasdiklanmadyk maglumatlaryň we olaryň soňa ret edilmeginiň ýa-nyň gabat gelipdi. Türkmen prezidentiniň şeýle uzak wagtlap telewizionyada we köpçülükde görünmezligi onuň häkimet başyndaky 12 ýylyň dowamynda öň hiç wagtda bolmandy. 2006-njy ýylda öňki prezident Sapar Murat Niýazowyň ýogalmagyndan soň döwlet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow ýyllar boýy ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşynyň we milli habar beriş serişleriniň merkezinde galýardy. Prezidentiň häzirki wagtda gözden uçmagynyň sebäpleri we onuň nire dedigi köpleri gyzyklandyrýar kasynçylar we bilermenler Türkmen telewizionysynyň 24-nji ýylda prezidenti köşkde görkezen videosynyň hem onuň alynan wagtynyň soraglydygyny aýdýarlar. Nastoyaşe время proýektiniň digital bölüminiň baş redaktory Tolkun Umaralyýewiň sözlerine görä, Türkmenistanyň döwlet telewizionysynyň 24-nji ýylda prezidenti köşkde görkezen kadrlary ençime alamatlar boýunça altyn asr telegepleşiginiň 10-njy maýda görkezilen programmasyndaky kadrlara gabat gelýär we şol videolaryň bir günde alynanlygyny çaklamagy esas berýär. Bu iki videoda ol birinciden bir meňdeşgeýnen we bu Türkmenistanyň prezidenti üçin tätin ýagdaý. Sebäbi bilşimiz ýaly ol öz imidjine örän uly üns bilen çemeleşýär. Meniň özüm hem kärdeşlerim onuň şol bir geýimdeki köpçülüge görünenligini hiç wagtda görmendik. Üstesine şeýle göze iýilýän geýimde. Ine biz açyk renkli kostyumy, çal renkli galstugy görýäris. Bu ýatda galýar. Onu bolsa şeýle görnüşdeki edek maýda we iýulda görkezýärler. Bu öz-özünden ören tätin. Hem birinji hem de ikinji gedek ony ýakynan görkezýärler. Bu ýerde galstugyň we köýnügiň epilen ýerleriniň doly bir meňdeşdigi hem geň ýagdaý. Saçy hem ýeşek ýaly bir meňdeş çal. Videonun alınan wagty hem göze iýilýär. Videolaryň ikisinde de prezident jaýy günüň şol bir wagtynda giýerýär kölege hem gün bir meňdeş düşýär. Muny nyktap bolmaz, emma olaryň şol bir gün alynan bolmagy we munyň keminden şöleň maý aýynda bolan bolmagy mümkin. Dip Tolkun Umaralyýew aýdýar. Onuň sözlerine görä döwlet baş tutanlarynyň öňünden video düşürilmek tejribeti beýleki ýurtlarda şol sanda Orsetde we Özbekistanda hem bolupdy.